Salam, hormatly watandaşlar. Hey, bağışlarsınız men. Bir näçe wagt bäri siz bilen söhbetdeşlige çykyp bilemek. Onuň bir ýeke sebäbi bar. Şol arada Türkmen oglunyň Türkmen Moloch diýip ýeme çykaran video süjetini we sahypamda goýanym üçin arz edipdirler. YouTube'un mesela kanalyna ne şo taýda adamyň näme şahsiýetine ýetýärler ýa indi bir millet paralyk edilýär diýen ýaly ýanky jagyba bilen arz bilen ýetipdirler. Şonuň üçin YouTube'um mene ýapyk goýdy. Indi men pikir edýän düýün bir makalany goýdum köneki. Emma öz aktivist gelinimiziň eden çykyşy bar mundan bir 10 kunada. Şonu goýdum bol geçdi. Indi diýmek ýol açylan bolmandan şonuň üçin men şunu barlap görmek üçin şunu siz bilen nesip edenden söhbetdeşlige çykypdym. Watandaşlar ýurdun içinden başlaly sebäp bugunky gozaljak mesele esasan şol ykdysady krizis bilen baglanyşykly boljak da ýurdun içindäki we ýurdun daşyndaky ýagdaýlar bilen bagly boljak. Onu ýurdun içinden başlasak, o işsizligiň ozal mewjurýanyny hemmäňiz bilýäňiz. Onuň üstesine de ine keselçilik, onuň üstesine de ýene dollaryň kursyny üýtgäpdir. Adamlar ine nädip gün gözeran görjegini bilenak. Bir topar adam, gatkan adam özüm büdjet işgärler maňa ýazylşyny, waýdylşyny görä, bular şol mundan 3-4 ýyl ozal ýanky elit gajaýlar bar, kreditine berilýän bany. Ol dollar ýemesi bilen alypdyrlar, krediti bilen, innem nädip özür şöplerini bilen aklar. Aýlyk adamlaryň aýlyklarynyň deň ýarysy şol krediti öçürmäge diýe. Galan deň ýarysyna da biz nädip ýaşamaly diýilen soru her kişiň her maşgalaň öňüne öýür boýuna galypdyr da. Maňa da şu barada jaň edip ýa-ha toğry edip çykyş eden adamlar bar. Azal her şäherden emma. Ýurdun ahly kunjogynyň gelipdir. Indi diýip biz ýere çöregimiz gaýgy boldy. Soňky sapar gazana et ataranyny ýadymda şonu tapdığımızdan horuşluk edip ýaşaýar. Ondan bir ýagdaýda ýene de şol ýurdun içinde beçara oturan halka ýurdun daşyna işlemäge çykkan ýanky iş migrantlarymyz olur kömek edýär. Eger olaram bolmasa onu bilmedim de adamlar bagystan çykyp biljekmi ýa ýokmy? Ýagdaý gaty agyr bolşundan. Indi ýurdun içindäki ýagdaý şu bolansoň watandaşlar indi ýurdun daşyna äser etsek, bärsem gün-günden kıylaşyp barýar da ykdysady ýagdaý. Biziňkileň köpüsi, biziňkileň diýen Türkmenistanyň köpüsi, ýene bilşimiz ýaly Türkiýede zähmet çekýär. Türkiýede de ine ykdysady krizis ýen başlany bir näçe ay bäri. Indi o taýda Türk lirasynyň bahasy ozal aýdylşýaly 6-7 ýanky $1 6-7 aralygyn lira aralygyna bolan bolsa indi ondan geçdi. Bilem adamlar üçin bähbetler, işläp beren adamlar jaýkyry bar, öz iýmit çykdyrjysy bar. Bulardan nädip söýşürüp soň aňryk watana uratmalydy nagalarlara. Bilim gatyly problemi bolupdy. Şoň üçin watandaşlarymyz dürli ýollarymyz bilen şu emele gelen ýagdaýdan çykarlygy gözleýärler. Olam dogry bir tarapdan ökmen gözlämeli. Ýygyňda galan adamlara eýeli geçjek bolsaň, şoň aladasan edýän bolsaň, hökmen çykarlygyny gözlemeli bolýar da. Şoňa mezbur biziň watandaşlarymyz. Indi Türkiýede oturup işläre ýagdaý ýok. Şonuň üçin biz başga döwletlere çykmaly, işlemeli, ýygyňda galanlara kömek etmeli. Gatkan ýüz tutýarlar. Maňa da nädip watana dolanyp bolar, nädip iş tapyp bolar. Onsoň bundan bir 10 kun ozal ýalňyşmasam watandaşlar bir makala internetde bir sahypa lentamda çykdy, açyp seresem bir ýaş oglan ine plany gelipdir, Warşawa gelip düşüpdir, ine men baryp garşylaýan, ine şu wagtda ine men
iyi içki yeri bir taýdyna bilet alynýan kasa şu taýdan minip nira gitseň bolýar. Binähil bir rehimdarlyk bollukka özüm ýaşaglanıp menim öz ýanymdan hayran galymda. Bular ýaly inisiatiwa daşar ýurtda geňmerliýe sebäp oňa esas gerekdi. Ýanky soň ikinji çykyşy boldy. Bundan bir hepdedir. Onu gördüm. O taýda diýe ene diýe watandaşlar diýe Türkiýedäki işleýän watandaşlarymyz Polşa işe çykýar bolýar. Ene şu taýda diýe 2000-3000 dollar alýanlarym bar diýe da şol çağırış üçin, çağırış haty üçin. Men olar ýaly zat ýok. Men şu taýda diýe Polşada diýe bir ýerde baýdaňa şanyny özüň surata düşüripdir. Gepleýän wagtym şu gözün elekçelege iki tarafa sere diýerdi. Beýle elpeşelpelik nirde barka. Soň aýdýa bize kän gerek geldi. 750 dollardan ýokary geçse men jogap berýän şondan ýokary hiç kimi tölemäňdi. Wahay. O taýda ejer çekip ýatan halkymyz her dadetçek ýylyny galyn çağalaryny ekmejekdi. Olan kulagyna şu şigidin aýdan edilýän bir asmanyň gelen bir hoş owaz ýalyk bolup eşdildi. Ýöne ol 750 dollar diýilýäni birinciden bizim halkymyza şol Türkiýe ýeşe çykan adamlara el ýeterlimi? Maňa aýdylşyna göre 750 dollar gazanmak üçin 2 aýlap zähmet çekmeli. İman işman şo gazanan puluny onu diýmek şol ýanky ekranyny garanjaklap oturan ýigide tölemeli bolýar. Dogrusyny aýsam gaty gaharym geldi. Hey beýdiben bir şular ýaly bir kynçylyk döwründe öz halkyna kömek etmeň ýa bir şunu ýol görkezmeň deregine şu situasiýany şu ýagdaýy ullanyp şu garyp halkdan ýene de şu tonkujasyna agdyndan kakyp almakçy bolup edilýän oýun şu başladatlar watandaşlar. Onu näme üçin aýdýanmy? Ene şol ýemeden soň şol ikisany men teredip netije geldim men hökmen Polşa gidip şun anygyna ýetenip men şu Polşada şu nemde alýan bir kun molly gelenmi. Gelip Polşaň paýtagty beýleki uly şäherlerine hemmesini diýenýär aýlanyp. O üç şäherine aýlanyp. O uly şäherler bileýin göreýin ýagdaýlar nähil kädip. Esasan şol işçi migrantlaryň işleýän uly şäherlerinde. O hakykatdan Polşa işçi güýji gerek. O sebäp polyaklaryň özleri watandaşlar gidip ýanky Angliýada, Gollandiýada, ýanky Germaniýada gara Şweýçada nirde köprak pul tölenýän bolsa özleri gidip şo ýerde işleýär. Emma öz iş orunlaryny ýa öz meýdanlaryny ýa ekin ýemelerini başga döwletlerden iş hakyna işini tutup getirip şolary işledýär. İlkinji nowatda Polşa gelip işleýän kimler? Ukrainalılar. Gatykan Ukrainaly şu taýda Polşada işläp berin belki 1 milliondur, belki 5 milliondur men onu sanyny ýöredemek ýa Polşada da belli däl. Ýöne gatykan her adamda ýanky Ukrain ýanky sözleri Ukrainaň dili eşdilip durdy adamlardan. Ýa rus dilini, ýa ukrain diline gürleşýär. Onun üçin gatykan bar. Ýörete gidip aýlanyp bir topar ýanky iş berýän edareler. Ukrainadan adamlar getirip bärde iş bilen öpçün edýän ýörete firmalar bar. Ine şolar aýlan. O resmi firmalar. Ol maşenlikler däl, o takbaryň, bu takbaryň o priglasiýan üçin plança tölendi. Ine gelen netijemi men size aýdyp berýän. Polşa işi güýji gerek. Elmedama da gerek. Ýöne olur adamlary ýanky arasy görnüşde işe kabul edýärler. Mesela men eşdişime göre men barp o taýda Türkiýede işleýän adam däl. Adamlar gara işdi saklap gara pul bilen tölenýär diýdi. Resmi ýagdaýda ýok iş. Bärde sana resmi ýagdaýda iş berilýär. O resmi ýagdaýda senden salgydan tutup alyp galýarlar, galynyň özüň töleýän. Onun aňyrsy näme boljak, nähil boljak, ol öz işiň öz pulun. Ine şular ýaly. Ýöne nädip bärik işe gelmeli.
Birinciden kimler gerek bäri? Esasan Polşada işe gelýän adamlar şu gara iş berjay edýärler, ya ýerine ýetirýärler. Bu guruluşyk bolup biler, bu öýrümçilik bolup biler, bir de ýan gaýda servis diýär, servis diýmek şu jaýlar süpürmekmi ýa aýdal kidarhanalarda sanitarka bolup işlemek. Ay gara iş kana fabriklarda, zavodlarda o ýan paketiriwini ýymy tönümlerini pakete gaplamak mı, karton mu? Ay garazkan. Şolar gerek. Bärde injener talap eden aklar. Ýöne şonu bilmek üçin ýa-ha polyaklaň diler bilmek gerek, polşan dilini. Ya da hiç olmana rus dilini bilmek zerurçylygy bar. Näme üçin? Garyşan bolany adamlar bilen görleşmeli, günnäki ýerine ýetirjek, ýetirmeli işin onun sen alıp sonra berjay etmeli. Oň diline düşünmesen onu näde işlejek? Ene bir ýagdaý bir şert hökmany. Ene näme tölenýär olar? İkisinin ara tapawydy şolar ýaly. 13 yarım zloty dan ta 17 zloty aralygyny adamlar her sagatyna hak tölenýär. Enne şu sagatlar goşonda 8 sagatdan hesaplandy da bir aýyň dowamyny bir işger, gary işde işleýän işger $800 bilen $1200 aralygyny elini arasy pul alyp bilýär. Enne şul işleri berjay etmek üçin elbette bir bilgin bolmagy zerur. Bilmeýän bolsaň öwre diýerler ýerine. Ýöne iň esasy da şol adam gelenini hökmäni ýagdaýda ak görnüşde iş alındy, resmi ýagdaýda. O köçeden tutup adamlar işleden akla beýle düşünje ýok bu ýerde Polşada. Onu näme etmeli? Meselem ol oglan aýdýar da gelseňiz bolýar ine $750 nary geçme. O ýalan. O diňe halkyň elinden pul almak bolup durdy Allah. Birinciden aýdylny meselem Türkiýeden adamlar ştat gelmeli bolsa, Türkiýede ýörete lisensiýasy, ruhsat haty, şu işi berjay etmäge haky we hukuky bar bolan döwlet registrasiýadan geçen uruma mesul bolup bilýär. Araçy bolup bilýär. İşler bilen iş berýäniň arasyny. Meselem Polşada iş berilýär, sizem işlejek, diýmekse şu lisensiýasy bar uruma ýüz tutup şu taýda resmi ýagdaýda ýemen arzanyz doldurýaňyz anketany. Soň şol araçy, şol anketany ene şu firma ura diýär şu taýdaky Polşadaky. Polşadaky firma anketany alýa, seredýär, soňra bularyň öz ýemesi bar. Addel kadry işe kabul edýärler. Ondan menejerleri bar, ondan brigadirleri bar. Şolaryň hemmejiginden bular sabysediwini edýärler, gepleşik geçirmeli. Şu işe geljek. Soraýarlar, nämen başarýar, näme işläp biljek, näme hilýardaýdy, näçe wagtlaryň geljek, pasportyň düzümi, ýa ýokmy. Şu zatlaryň hemmejigi nazara tutulandan soň, şol adammy gelmäge Polşa tarap razylyk berenden soň, ol adama mugutçuk, ýa-ni çagyr soradylýar. Ol o taýda çagyr hat üçin ol $500 diýe olaryň olar ýardap ýok watandaşlar. Ýok, mugdura diýe. İş berici şu men çagyr şu mugdura diýe. Ine şol adam bize gerek, bizden şu işe, şu kara, şu ýere, şu şähere, şu ýere çagyr ýasy. Ine şol çagyr haty bilen gelenizde gelip şol haýsy şähere düşdüňiz, şu ýerde eýär firmanyň, şu karşılayan, işe kabul edýän firmanyň işgäri ýa-da wekili tedi ýörete maşyny karşılaýar wagtlarla, soň maşyny minir ýa-da äkidiýe işlemeli ýeriňizdäki ýatakhana, opsujita. Yatak jaý bärde. Esasan 90 götürüm mut. Ýeke bir zadyň tölemeli adamlar. Şol suw bilen ışıgyň puluny şolaryň boýuna düşýär. Ol nähil ýatak jaýlar. Bir jaýda 3 adam, 4 adam bolup biler. O taýda aýratyn apartament ýok. Diýmek şol suw pulum, swet pulum hemmejigim şol ýanky muzur pulum şol 4 adamyň arasynda paýlaşylmaly, şol komnat boýunça.
Ya bütün opşet boyunca ahirsine bölüp berýärler. Ozal olan mugutdy ýöne kredit wagty emele gelen üçin indi şo zatlary pul alýasyp mene firmalyň ýolbaşçylary aýdy. Men aýlanyň firmalary da watandaşlar ýolbaşçylary bilen görüşdim. Onuň bärde ozal men bilen 10 kil mendan ozal işleşip beren adamlar şu takkel ozal Şweýçarda işleşip berler gelip bärde öz başyna firma açyp şol Ukrainadan adamlary getirip işledýär. Kimsinde 2000 adam işläp, kimsinde 3000, kimsinde 500, kimsinde ondan imkan garat firmalar bar. İlkinci nowatda men şolar aýlanyp, näme kömek edip biljekler. Nähil bar, iş bar şu taýda. Şu dogrymy edilýän zat hana internetde çykyp şolar ýaly hemen konkursa gylan edip ber. Ýok. Bar tölenmeli pul, şol bärik gelende bira $35, soň ýene de $15, garat $50 düzelýär şu taýda. Polşada ahir etjek çykyşyň. Olam şol üstüne şol $15 diýenim saňa karta berýärler. Şol kart boýunça 4 sifirli kart sen şu taýda ýaşaýan, şol kart bilen sen pul çykaryp bilýän, şol kart bilen sen garat şu taýda resmi işe geldiňde resmi kart bolýar. Onda aňyrsynda näme bar? Eger adam iş yerine özüni gatyga görkezse, işe ukyplygyny bildirse, iş berýän bilen aralary düşünmeklik iş öňüne goýulan meseleleri goýçadýan bolsa, onu emesen iş möhletini zor diýerler. 1 ýylmy, 2 ýylmy, 5 ýylmy näçe işlejek bolsaň ozal diýerler we ýene de şu işe alan firma seniň şu taýda legallaşmagyň üçin, resmi ýagdaýda galmagyň, ýaşamagyň üçin hem de sen ýaşaýyş ursady diýilýär da Polşada wagtlaryň bar ýa müdümlik bar da. Şolaň ikisine de kömek edýär. Gerek bolsa sen soňra diliň zadyny öwrenenden soň bärde emi bar da bilen kurslar var. Şondan sonra sen käriňe bular kär berýän ýemelere de kurslara da öz firmaň adyndan ugradyp bilýärler. O taýda adam hiç ýyl çykdyjy gerek gel. Ýöne näme şert bar bärde gelmek üçin? İlkinji nowatda adamyň jany sag bolmaly. Kesel adam, maýyp adamlar, ýaşy ötüşen adamlar, öz ruhwaty çatmaýan adamlar watandaşlar bärde bir döwletde işi ýok. Sebäp resmi ýagdaýda şu döwletiň garajdany däl diýmek bardy geldi keselläýseň ýa sen gowlasaň öz puluňyzyň hasabyny özüňiz bejertmeli bolýar. Meselem men ýaşap oturan döwletimde şu maňa $50,000 operasiýa etmelen bolsa men bar töleýänim $25. Galan ana döwlet töleýär, hökümet töleýär, öňkü işlek gaýdan ýerimdäki profsoýuzyň ýynan puly şolar gidýär. Men öz salgydım töledim ol döwlete inni. Nähil edip bejermelen bolsa menne şu ýanky $25. Aýsy barnysy bejermelen bolsa, aýsy kesel bejermelen bolsa. Hawa. Ene galan zady ana döwlet edi. Emma siz gelseňiz bärik Polşa işlemegi. Onu şolar ýaly ýagdaý boljak. Saglygyňyza seredin. Saglygyňyz bar adam aýdym. Ýöne iş berilýärmiş diýip bir bazary ýuşan adamlar ýaly etmeň watandaşlar gaty ýalňyşarsyň. Ol bir indi maşenlikler var da indi. Şol oglan maşenlik diýip aýdýan. Ýok bolmasa indi şu gepleşik gidenden soň geçenden soň ýüzleşdim men bilen han ekrana çykyp şu jaga aýdýan sözlerimi maňa gaýtalap berdin şol. Men ýazdym oň saýtyny. Ýöne maňa jogap ýok. Şol saýtdan bir denan maşgala ýazypdyr, siz näme kömek edip biljekdik. Ene şondan soň men bärik ene Polşa geldim. €100 beýleki işlem bilen ene şunun men hökmen söredin bileýin watandaşlamy alınmasyn. Ene bar zatlar şuň ýaly. Ene bir maşenlikler bar, geçecek yer ýok. Ondan men şu firmalardan soradım da. Bular nädip beýdip halkalap bilýärdi? O kyn zat däl. İnternete açsan Polşada iş berilýär dip ýanky abibleni oýan firmalar kän. Olar şo firmalar adyny ullanyp özleri çağırış etdirmekçi bolýarlar da şo firmaň adyny. Ol diýenden nä dogry? Olar çağırış emesen alýarlar. Adamlar aňyrdan süýrenip gelýär, emma bu firmalar tananýar ol adamlar. Ya ola bilen sabisedini geçiren ak, gepleşik eden ak, olan kärin öwrenen ak, nämedigini bilen ak.
Yezaytuda niznaykuda diye de ortalar nira varmalarının bilen aklar. Kim bilen işleşmeliğinin bilen aklar. Aylık güllüğü näme ona maydan aklar. Diňe şol çağır satı berýärmişler. Olam $750. Vatandaşlar ogurluğun cenayetin ulusy onu vatan içinde näçe ýagdaý agyrym bolsa bu zatlara boyun bolmaň ol nerden aljakdy ol $750 ya $2000 $3000 da çykarypdyrlar diýe. Ay bular ýal zat ýok. Vatandaşlar sen şu taýda 3 ay işläňde $3000 alyp boljak. Şol öňünden töläpden näme daş gemirjekmi bärik bolsaňar. Bir azıcık bir aklınızda aylanın men canım ýanyp otur şu bolýan zatlar. Bar eýýam gelen türkmenler bar. İşläp bererler we pul töläp. Şolar ýaly. İki yaka barıptırlar, ine näçeklerim bilen ak, ýygyna da näde gaýtjagyn bilen ak, ellerinde de zat ýok. Haýny olara kim kömek etmeli? Şonuň üçin diýjek bolýan zatym, maşenlikler bar bolarum, nädip men öňüne almaly. Men oturdum, pikirlerini seretdim. Inştaýda ýüzlenesim gelýär, aýdyň bilen kemine. Enese guruju hökümet şolaň baş tutany. Ştaýda mümkinçilik bar. Eger siz şol Polşada başlan Türkiýede bir lisensiýaly firmany açyp bilseňiz, şo taýdan ondan bunyň guramaçylykly iş güýjüni Polşa uğradarýaly şert edip bilseňiz adamlary, onu siz resmi ýagdaýda şu işleri edip bilersiňiz. Onda men size şu firmaların adreslerini uğradayım. Özünüz gürleşin. Aran sadlan. Bular yıllar boyu işlep veren adam. Men olur tanıyan. Yani şu gün neçeli olan elinden ağlığım çıkanak ya haramlığı men gören adam da görmenim deyip ananya. Yöne halkı kömek etmeli yeri geldi. Men öz garajanyma doğrusunu aýsam vatandaşlar. Şu gelip o yurtdan bu yurda göçüp o taýda gazanç bar, bu taýda beýle bar dip ondan oňa göçüp berenden watanymyzyň problemasyny hemmämiz bir günde çözsek onu hiç tat boljak geregem däl bize şu döwletler. Ýöne siz şoňa düşünmäňizseň, iki oduň arasynda galansaňyz, ene bilen mezur şudatlar size aýtma. Men öz garajanymy hiç taýdym etme goý, indi gözlerini ýanlak bilen söpürsen sesini çykarman oturan adamlar diýip menem elim gowşup otursam bolaýmalýar ýöne men onu etçiledim däl. Şoň üçin ýöne ene öz halkymyzyň içinden çykyp otur şu maşenlikler, algıçylar. Nädip on elinden $750 gazanyp gaňryp alýar. Onsaň ol resmi firma däl. Lisensiýasy ýok on. Lisensiýaň bolanyny men pikir edýän şol lisensiýaly firmanyň kän bolsa çykdyjy $100-150 agryk geçmedi. Gazansyrlar, olam firmadyr, olam haqqy bar gazanmagy. Her bir zähmetiň hak tölew haqqy bolmaly. Ýöne hiç zat ýok ýerden, takyr ýerden adamlardan pul alyp, onça da şunça pul. Bulan insaby nerede? Hayran alym dogrusyny aýsy. Enne men şu zatlaryň hemmesini anygyna ýetemsen, ene size şunu aýdyp berýär. Ene watandaşlar Polşa gelip işlemen şerti ýagdaý şeýle. Başga näme soraglaryňyz bar bolsa, düşünmeýän zadyňyz bar bolsa, ýazyň şu taýda men ýetişdigimden size jogap berem. Ondan harmada Şüwetse dostların yerine Polşada diýip aýdýan bolaýmasyn ýalan nimesinlerde men öýlen şähere çykyp o oglan o Polşa baýda näşany soýda düşünmeden men hem düşüp beren aýdy şäherde aýdy baýda näşan düşmeli bol ýöne beýdip halkarlamaly däl bolan. Ýeme guruju hökümet sizden haýyş oturun oýlanyň pikirleriň bardyr ýaşlaryň içinde işlejek şu işleri amal etjek. Siz bir näse bir wagtda berjay edýän. Birinciden beýlekliň edişýär halkdan pul dilap oturmak gerek gel. Biz o netjek bolýar. Onu ştat çykdyjy gerek, şoňa kömek gerek diýip. Ýok. Ene şu işi ýola goýun. Şondan geljek girdejini hem öz işiňizde ulanarsyňyz, hem kesel ýatan operasiýa kakyglar bütün halk pul kömegini şular ýalyk emet girdejiden tölersiňiz. Hem de halkyňyza ullakan kömek etdiňiz bar.
Yani hökümet ştaýda başlata ýaşy öýdi işin. O ýurda bar elektron döwlet guruljagyny düşünip ýöne ştaýda şu bir mümkin gadar halkymyz ağırlattırmaly däl biz meselelere bolly inni ýetdi bir hetden aşda bular. O haramzadan ol haram bolan ýegerler Dubayda 16 kwartir alyp böyle. Bizim halkymyz bolsa işde otyr hana. Ne içinde gün güzörandyryp bile inni daşyn akyňam ýagdaý agralşdy. Türkiye'de de gidip duras iktisadi problemi ya kriz. Soňu näme ýazgyny näme bularda siyasi krizden dörämek mümkin. Indi biz iki arada iki oduň arasynda galan 2 milyon oğlu öz watandaşlarymyz var. Şoň meselesini çözmek üçin gaýrat edin. Ýaşlar hökümet mennäsede şutaýdan halkyň onu haýyş edýän ýurt tutýar. O taýda hiç bir aýyplat ýok, ýa bir jenaýat işi ýok. Resmi ýagdaýda guraman açyňda halky kömek edip başlan. O halkyň şolatlary dogry düşünmek gerek diýip hesap edýän eger ýurda hemmen bir günde bir dogan ýaly bolup gaýtmagy gaýratyny çatmaýan bolsa, ýöne içinde galan doganlaryň aslymydam ağzyndan ölmeli diýilen ýagdaý ýol bermejek bolsa, onu ene terediň ortasynda ene şu Polşa galýaşy mümkin. Operasiýony ýagdaýyny pasportyňyzam düzgün bolsa, ene şu zatlar ýola goýup bolar watandaşlar. Ene başga näme ýazjak bolsaňyz şu mesele boýunça aýdyň, men kommentlerde jogap berem. Onu näme şuwurlukça hemmäňe sag oturuň diýesim gelýär. Nesip bolsa ne? 5-10 minutluk şäherde de surat arar, şolaňyň baýdagynyň aşagyny görüň seredin. Ýene mergedek şonlar näçigin ortada näme siz bilen efire çykmanlygym üçin Etnistoriýan sebäp bolmayan günämde YouTube yapdy kanalymy. Ne şol ýaly ýapdy. Bu arany sag oturuň sagda boşalyň.